Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Türkmenistanyň Daşoğuz vilayatynda ýene-de duzly tozan ýagýar. Ýöne uzalky ýaly güýçli däl, diýip Azatlygyň yerli çeşmesi 18-nji iýulda habar berdi. Aýdylmagyna görä duzly tozan günüň birinji ýarymynda saat 11:30 töwereginde ýagyp başlapdyr. Häzir saat 4-de golaýlady. Emma duzly tozanyň ýagmagy dowam edýär, diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle ol tozanyň 27-nji maýdaky ýaly güýçli däldigini, häzir 250 metr çemeti ağırlygy görse bolýandygyny habar berdi. Daşoğuzda may aýynyň aýagynda turan çal tupan 27-nji maýda gije saat 2-lerde sekundda 20 metr tezlikdäki ýeli bilen başlanyp bir günden 28-nji maýa geçirilen gije Aşgabatda barıp ýetdi. Ýurduň paýtagtyny gursap alan çal duman tutuş bir gün saklandy we 29-njy maýda hem howa dolu durulanyp bilmedi. Yerli tinçiler 1970-nji 80-nji ýyllarda Aşgabatda bir näçedik tarymtyl tozanyň gursap alandygyny, emma häzirki çal tupanyň bu golaýda ilkinji gezek bolýandygyny aýdarlar. Türkmen mediýasy may aýynda bolan tebii hadise barada hiç bir düşündürüş bermedi. Azatlyň çeşmeleri duzly tupanyň ikrançylygy we maldarçylygy uly ziýan ýitirendigini habar berdiler. Emma ýurt ýapyk bolan soň ol aýdylan ziýanyň möçberlerini anyklamak başartmady. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosu'nun azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosu'nu Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarla. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan ýa-ni ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky edarasynda aýallaryň hak hukuklary barada hasawat berdi. Hasawata görä Türkmenistanda maşgala zorlugynyň we adam ogurlugynyň pedalary üçin döredilen ýöriti telefon liniýasyna 3000den gowrak aýal jaň edipdir. Şol bir wagtda diňe bir iş hasawa alınıpdyr. Bu barada maglumat berýän Türkmenistanyň Kronikasy neşri 10-njy ýylda hasawat bilen Ženewada çykyş eden türkmen resmiýetleriniň bu ýagdaýa düşündürüş berip köpler maslahat kömegi üçin jaň edýärler. Jaňlaryň sany hakyky jinayatlaryň sanyny görkezmeýär diýip aýdanlygyny habar berýär. Maglumata görä şeýlede Türkmenistanyň wekilleri ýurtda aýallaryň ten sowdasy meselesiniň ýeti durmaýanlygyny aýdypdyr. Ženewadaky maslahata gatnaşan adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy topornyň informasiýa resursy Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä ýurdun wekilleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň aýallar babatyndaky diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek boýunça konvensiýa barada beren hasawaty esasan milli kanunlary sitirlemek bilen çäklenipdir we olar özlerine berilen takyk sorawlara jogap bermekden saklanypdyr. Hususan da türkmen resmiýetlerinden adam hukuklaryny goraýjy ýananlara garşy repressiýalar baradaky maglumatlary kommentirlemek Türkmenistanyň döwlet edaralarynda aýallaryň geyimlerine, daşky görnüşine degişli ýöriti talaplar we aýallaryň paxta meýdanlarynda mezuri zähmete çekilip çekilmezligi barada soralypdyr. Maslahat alyp barjy meseleniň özenine geçmegi haýyş edip şeýle çykyşlaryň arasyny birnäçe böldi. Bilermenler hem has anyk jogap almak üçin öz sowallaryny birnäçe gaýtalamaly boldular. Oňaýsy sowallar bolanda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky wekili Atagelde Haljanow söz alyp burdan iş alınıp barylýanlygyny we soralýan ähli maglumatlaryň soň ýazmaça görnüşde berilejekdigini aýtdy diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär.
Maglumaty görä Jenewadaky maslahatda türkmen resmiýetlerine berilen soraglaryň biri aýal gyzlary aýal saglygy we jinsy taýdan geçen keseller barada habarly etmek meselesinde edilýän işlere degişli bolup durşeýlerde speed boýunça statistika soralypdyr. Bu sowaly türkmen wekilleri biz ýaşlary habarly etmek we jins meselesinde sowat bermek boýunça izgderli çäre görýäris. Olara film görkezýäris we gollanma paýlaýarys diýip jogap beripdir. Emma speed barada sandary ýene görkezmendir. Sowallaryň ýene biri Türkmenistanda aýallara iş yerlerinde jinsy taýdan basyş görkezilmegi problemasyna degişli bolupdyr. Bu mesele çynlykka jinaýat jogapkärçiligine baryp ýetýär, emma aýallara basyş edilmegi Türkmenistanda hasaba alınmady diýip türkmen resmiýetleri jogap beripdir. Şeýlede Türkmenistanyň wekilleri raýatlaryň daşary ýurtlar bilen durmuş gurmagyna hiç hili päsgelçiliginiň ýoklugyny aýdypdyr. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalarnyň daşary ýurtlar bilen durmuş gurmak üçin öz raýatlaryna zerur dokumentler bermäge borçlu we munyň üçin Türkmenistana gitmegin hökman däldigini türkmen resmiýetleri habar beripdir. Türkmenistanyň aýallaryň hak hukuklary barada hasabaty bilen 10-njy ýylda Jenewada çykyş eden resmi toporuna ýurdun bilim ministrliginiň orunbasary Merdan Gowşudow baş tutanlyk edipdir. Delegasiýanyň düzümine Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň hemişelik wekili, prezidentiň ýanyndaky Demokratiýa we Adam hukuklary boýunça institutynyň ýolbaşçysy, aýallar guramasynyň we käbir ministrlikleriň wekilleri gatnaşypdyr. Emma Türkmenistanyň Adam hukuklary boýunça baş wekili ombudsman Ýazdursun Gurban-Nazarowa Jenewa barmandyr. Türkmenistan öz taryhyny dilkinji ombudsmanyna 2017-nji ýylda eýe boldy. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň hökümetiniň adam hukuklary ugrunda hyzmatdaşlyga öz taýýarlygyny eglan edýän hem bolsa, iş üzünde diňe kanunlary kämilleşdirmek boýunça rekomendasiýalary ýerine ýetirýänligine, emma kabul edýän kanunlaryny diňe formal taýdan ulanyp durmuşa geçirmeýänligine ünsü çekerler. Munun Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz habar beriş serýisleriniň ençemesi Türkmenistanda aýal gyzlaryň häkimetler tarapyndan daşary ýurda goý berilmän uçurdan düşürilmegi, aýallaryň daş keşfine degişli gadagançylyklar şol sanda ýananlaryň uzyn köýnek türkmen balyk giýmäge mejbur edilmegi, döwlet edaralaryny işleýän ýananlaryň dinç wagtynda köçe töpürmek, owu hojalygy işlerine çekilmek we resmi dabaralara gatnaşmak ýaly bu wakalar barada ýygyderli habar beripdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Häkimetler ýurda dolanýanlary aeroportda soragy çekýär, käte surat esasyna çaklamalary ýöredýär. Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları ýurda dolanan bir migrantyň telefonuny aeroportda barlap, onu namaz okap düşen suratynyň esasyna terrorçy diýip çaklapdyr. Bu arada şeýle ýagdaýlary başdan geçiren migrant Azatlyga ses ýazgy arkaly habar berdi. Ýurda dolanan migrant howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmazlygyny haýyş etmek bilen ýiberen sesli çykyşyna özüniň Aşgabatyň aeroportuna saklananlygyny howpsuzlyk gullugy tarapyndan agyr gürrüňdeşlige çekilendigini aýtdy. Azatlyk söhbetdeşiniň sesini üýtgedip efire berýär. Adım familiyam bermek istem okyna. Ýulaýyň 10-na men Türkmenistana gitdim we men aeroportda telefonum barladyr we hemde şo kelmeýän işgärleri aýtdylar. Sen nerden gelýän diýdim, men aýtdym Türkden gelýän, işläp gelýän, ýaşgalaýadym, zor, birazçyk agyr diýdim. We men aýtdylar, "Onsoň efendim sen namaza goýan" diýdim. Men aýtdym, "O namaza goýan" diýdim. Cuma namazyna gitden ertir namazyna goýan zat diýdim. Getirme telefonumu barlaýyn, elimden telefonumu aldylar, telefonumu barlap başladylar. Diýip ol aýtdy. Ýurda dolanyp aeroportda howpsuzlyk gullukları tarapyndan özüniň terrorçy dugynyň çaklananyny aýdan migrant gurrunga dowam edip, telefonuny mescidiň tesbihiniň ýa-da bolmasa namaz okap düşen suratlarynyň bardygyny, şolaryň esasyny özüne terrorçylyk töhmetiniň atylandygyny aýtdy. Cuma namazı suratlanma, ya mysal üçin mescidin suratlary var, ya tesbihin suratlary var. Men öz namaz okuýan suratlanma. Ve men aýdyp başladylar, "Ejigim sen terroristmi, näme diýäň? Sen daşa ýurda ýaralyp getirýän gerek, gaýdy jemaatdan bilen sen. Jemaatyň adyny berip bizader bolmasa sen şol ýygyna ýazsat" diýip meni gorkadyp üstüme maýşadyp başladylar. Diýip ol gurrun berdi. Azatlygy sesini uradan Türkmenistanlynyň sözlerine görä ol özüniň hiç hili jemaat bilen ýa-da ýykynçy toporlar bilen dahylynyň ýokdugyny, namaz okumak bilen erwet işe baş goşmaýanlygyny, ýurtdan ýarag ekidip ýarag getirmeýänligini türkmen howpsuzlygynyň gürrüňdeşlik geçirýän işgärlerini düşündirmäge synanşýar.
Hatta ol gürrüňdeşligiň dowamyny howpsuzlygyň işgärlerine namaz okuyanlara garşy däldi, kimlere garşy görüşmelidigini maslahat bermäge tinanşýar. Ara içip görümleri İsa'yden zok dedim. Men yan namaz okayan adama ne için saat diýeni dedim. Mene hiç kim men dinläsem göreme otaydı. Bana diýe sen niye derdin arzyň aýtmaw diýe sen niye berilen soralara jogap berýär diýe. Adyr sen ýyňmalýan şoldan niye? Diýip ol bellidi. Migrant näme sebäpden ara içýänleriň saklanmalydygy, namaz okuyanlaryň osa tutulmaly däldigi barada pikir öňe sürenligini aýdyňlaşdyrmady. Ol sesiýazgy arkaly iberen maglumatyny howpsuzlyk gullyklaryny dikanlap özüniň namaz üçin türmä basyljak bolsa muňa razydygyny aýdynlygyny bellýär. Şeydi olsa meni kunna aeroportu sakladılar. Ben mun ýalagyn dekwara türmä basılamasam gowolurdum la ýolňary. Türkmeniň altynda galyp öýdäkiler jaň edip oturýar, ýerde sen gelen okmy näme boldy? Ýani indi näme boldy? Faň azat etdiň aýdyp başladylar. Diýip ol belledi. Özü ýaly ýurdu dolanýan beýleki migrantlaryň aeroportda nähili gürrüňdeşliklere duçar bolýanlyklary barada beýlekilere habar bermek üçin ses ýazgyny uğradan aýdyp, ol azatlygy ýiberen maglumatyny jemledi. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Resmi metbuat Gallorowynyň jemleri barada iyi misaladymyar. Synçylar hasylyň göwne jaý däldigini aýdýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyny dowam edýän Gallorowyny üstünlükli jemlemek işleri alınıp barylýar. 5-nji iýulda geçiren hökümet maslahatyna Türkmenin prezidenti welayet häkimlerine ýerlerde Gallorowyny tamamlamak boýunça degişli tawşyryklary berdi. Bu barada TDH habar berdi. Bu ýyl ýurtda 1.600.000 tonna galla hasylyny ýygnamak boýunça plan borçnamasy kesýetlenipdi. 17-nji iýulda Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty döwlet metbuatynyň 28-nji iýulnaky maglumatyna salgylanyp, tutuş ýurtda 1 million tonna buğday hasylynyň ýygnalandygyny habar berdi. Ýöne şol bir wagtyň özüne taq soňky 2 hepdeden gowrak wagtyň dowamyna galla hasyly wagtda döwlet metbuatyny dowam edýän İmisaly dymyşlygy üntü çekýär. Türkmenistanyň alternativ habarlary Lewap welaýatynyňky bir synça salgylanyp regiondan ýygnanan buğday hasylynyň bu ýyl ýabygorlydygyny belleýär. Hemde döwlet ýol başçylarynyň diň jalşy tamamlanan soň orogyň netijelerini çintkap garaljakdygyny çaklaýar. Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeşlikde ýerli synça Murat Bugaýew hem käbir kärenetçi daýhanlara salgylanyp bu ýylky buğday hasylynyň ýagdaýynyň öwürlük däldigini aýtdy. Türkmenistan'ı geçen yılın şu yılın devlet plan borçnaması 1.600.000 tonna garlan yığmamaklık ılan edildi. Geçen yıl sol belinin tellehana yetinmedi. Şu yıl olsa ilat resmi derecede yetirilen malumat ayın 5'ine Türkmenistan boyunca 1.030.000 tonna garlanın yığmamaklığı hakkında haber verildi resmi derecede. Yani onun ömün sonun Gallorowynyň gidiş hakkında mahabatly gurrunlary edilýär. Ýöne şol näçe ötüş boldy, ýene gaýry boldy, bilatlar hakynda bolan ýylaty anyk maglumatlar berilen okuny umum häsiýetli maglumatlar näçe diýsen bar. Diýip Synçy Bugaýew belledi. Ol gurrunga dowam edip hökman aýdylmaly hakykatyň üstüne açdy. Mahabatly gurrun edilýär, ýöne bir hakykatyň hak üçin aýtmaly bellemeli. Şu ýyl Türkmenistana ýyl juda gurok geldi. Galla hasylynyň bir o diýen bitkili därligi eýen ýylyň başyna da bellidi. Sebäbi ýyl gurok geleli üçin asmandan ýagyş ýağmur iýilmedi. Iýilsinledini bir şeýlere gurrun ýoňmurupdyr. Laýtda däne goşupken daýhanlaryň kärenetçileriň arasynda ýerdäkilere galsa bir ýüz garalyk bir asmanyň öz rehme däýmese diýip bir gurrun barda. Şol suw ýetmezçiligi, bolanyny da köp ýerlere suwun çykmazlygy ine şuratlaryň sebäpine ganda almal boýuny alyp bilen o ismel suwun içip bilen o diýip Synçy Bugaýew belledi. Ol özüniň belet ýerlerine Balkan welaýatynyň buğday ekýän esasy iki etrabyna, ýagny Serdar we Bereket etraplaryna, şeýle-de Ahal welaýatynyň Göktepe hemde Bäherden etraplaryna buğday orogyny ýer girişlendigini, şol bir wagtyň özüne geçen aýyň
ýagyndan bäri agdalýan etraplaryň däne ekilen ýerlerine girip çykýan tehnikalaryň gözü ilmeýändigini belledi. Aşgabatly Finçi Lewap we Daşowut welaýatlarynaky owa hujuluk pudugyny alınıp barlayan işlerden habarly gurrun döşlerine salgylanyp, agdalýan regionlarda ýygnalýan buğday hasylynyň mösbörünün artdyrylyp ýazylýanlygyny ýaňdytdy. Häzir gally uraw tamamlany diýen ýaly. Gallanyň özümizden artyk galýan mösbörünü daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýip 5-nji ýylda geçiren hökümet maslahatyna Türkmen prezidenti belledi. Ýöne owa hujuluk pudugyny hasylyny artdyryp ýazylmagy barada aýdylýan gurrunlar göz öňüne getirilende, şeride göz öňüne tutulan 1.600.000 tonnalyk buğdaýyň metbuatdaky habarlardan çen tutup heniz dolu ýygnalmandygyny hasaba goşanny, anyk haýsy buğdaýy daşary ýurda eksport etmek barada gurrun edilýändigi häzirlikçe nämelimligine galýar. Şöyle önkürlerde ektenen beterdimişlik metbuatdy. Diýmek şol ýylynyň bir daýhanyň ýylyň başyna eden saklamalarynyň dogry bolup çykanlygy şol ýynalan hasylyň häzir hatda şol artdyryp ýazmalar bilen hem bellilen plan boşnamalaryň bolmanlygyny guwa geçýän şol gatdym ýalar diýip Finçi Bugaýew belledi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Türkmenistanda buğday orunyň tamamlanyp, döwlet harmanyna 1 million tonnadan gowrak buğday tawsyrlandy baradaky maglumatlaryň berilýän döwründe ýurduň ähli ýerlerinden un gytçylygynyň aradan aýrylmaýandy barada maglumatlar gelip goşmagy dowam edýär. Daşowut welaýatynyň Türkmenbaşy etrafyndan öz adynyň efirde tutulmalygyny soran ýaşaýjysynyň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, ol ogluny öýerip toý tutmaly bolupdyr. Emma toý çykdyjy üçin gerek bolan un çörek meselesi iň agyr mesele bolup maşgalany alada goýupdyr. Daýhan birleşiginiň ýolbaşçylaryna, owa dukanynyň satyjylaryna un meselemizi çözmek üçin kömek sorap telim tapar ýökdürdik. Emma netije bolmady. Hojalyklara berilmeli norma uny hem ýetirip bilemdik diýip ýüz tutan adamlarymyz bize bazarlarda satylýan gymmat bahaly undan satyn almagymyzy maslahat berdiler. Bazarlarda her kilogramy 8 manata golaýlan gazak ununy satyn almaga ýagdaýymyz bolmadan soňra biz ýolbaşçylara ýüz tutupdyk. Emma buğday orunyň tamamlanmagy bilen hem un gytçylygy aradan aýrylmadan soňra biziň haýyşlarymyz bitmedi. Ammarlara tawsyrlan buğdaýlary kime niýetlep saklaýarlar kan, satyp bol elin çykarmaýarlar kan diýip ýaşaýjy aýdýar. Ol öz tanış bilişlerine ýüz tutup, Aşgabatdan 2 halta un bilen 1 halta tüweniň ugradylmagyny haýyş edipdir. Emma oňa niýetlep Aşgabatdan Daşowda ugradylan un bilen tüwe oňa gowuşmandyr. Ýoldaky polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleri bu haritler ýüklenen awtology ýolda saklap, barlap awtologyň üstündäki haritlary sürüjiniň elinden alyp galypdyrlar. Ardaraq düşer diýip umyt eden halatymyzda çeken welelimiz bazar wagtyndan hem gymmata düşüp, gury çykdaja galdyk diýip ýaşaýjy gözüne ýaşaýlar. Unyň gyt bolmagynda galmagynyň daşary ilata satylýan norma ullaryň hiyeliniň hem barha yaramadlaşýandygynyň hem ýaşaýjylaryň närazy bolýandyklaryny esitmek bolýar. Käbir berilýän unlar çörek pişirilende tamdyrda durman akýar. Käbir berilýän unlar ajymtyk bolýar. Norma berilmeli 1-nji sortly una derek bolsa, 2-nji sortly gara uny hem berýärler. Ondan pişirilen çörek bolsa huruşda iýip bolmaýar. Emma işsizlikden, pulsuzlukdan, haritlaryň bahalarynyň ýokarlanmagynyň köpeýen owa ýaşaýjylarynda huruş hem ýok diýip köp hojalyklaryň ýagdaýlarynyň aşyp edelendigini ýaşaýjy aýdýar. Şol buratda bolsa gazak unundan başga da Türkmenistanyň özünde öndürilen unlaryň hem Daşowdyň bazarlarynda satyga çykarylýandygyny, emma odal 50 kilogramlyk gaplanan bir haltasy 47-50 manat aralygynda bolan 1-nji sortly unlaryň häzir bahasynyň 90 manatdan satyda bardygyny hem ol sözüne goşýar. Ýöne nämenin hasabyna özümizde öndürilen unlaryň bahalarynyň ýokarlanýandygy barada ilata maglumat berilmeýär. Ilata diňe plança tonna buğday ýygnaldy diýip döwlet derejesinde hasabat berilýär. Döwlet derejesinde daýhanan buğdaýyň satyn alyş narhynyň galdyrylmaýandygynyň fonunda Türkmenistanda öndürilen unlaryň bahalarynyň ýokarlandyrylyp bazarlara çykarylmagy ilat üçin düşnükli diýip dukalara gelen çörek we çörek önümleriniň bahalarynyň hem elde pişirilen çörek önümleriniň bahalarynyň hem göz görtüle ýokarlanýandygyny ýaşaýjy aýdýar.
käbir görnüşli çörek we çörek önümlerinin bahalaryny ýokarlandyrsalar, olaryň aglabasynyň bahasy odalkylygyna galýar, ýöne meçhurlary odalkydan ýa pikiçeldildi. Bu bolsa sosial taýdan goraksız maşgalalara, has hem toý sadaka etmeli bolýan maşgalalara agyr düşýär diýip bolmagy tayar. Ýatladyk geçdik. Şu ýylyň 28-nji iýulynda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Türkmenistanda 1 milliondan hem gowrak buğdaýyň harmanlara tagşyrylan dawarda maglumat beripdi. Geçen ýyl bu salar 1 milyon 600 tonna meçhurunda bolupdy. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligimiz halkara temasy bilen dowam etdirýär. Amerikan sudiýalary Orsiýetiň gizlin agenti bolup, Amerikan siýasatçylary bilen baglanyş gurmakda aýplanan aýala garşy jenaýat işini gozgodylar. Rus resmiýleri bu işi ýazgyryp çykyş etdiler. Birleşen Ştatlaryň sudiýalary 17-nji iýul güni giýişlik Washingtondaky Amerikan Üniversitetiniň studenti, Orsiýetiň ýara hukuklary toparyny esaslanyrjy 29 ýaşyndaky Maria Butina garşy dillugşykda we Rus hökümetiniň agenti hökmünde hereket etmekde günä birildi. Butina garşy bildirilen günä jenaýat aýplamalary bolup 10 ýyla çenli türme tutsaglygyny nazarda tutýar. Emma oňa içalçylykda ýa-da Orsiýetiň aňta gullugynyň agdas hökmünde günä bildirilmedi. Maria Butina 15-nji ýylda tutsak edildi we 18-nji ýylda Washingtonna Abbasa sudynyň diňlenşigine getiriler diýip Adalet departamenti aýtdy. Amerikan prokurorlar Butinany Orsiýetiň Merkez Bankynyňky ýokary derejeli emellaryň urukdurmasy boýunça Amerikan siýasatçylary we siýasy guramalar bilen gatnaşyklar sazlamakda aýplady. Gurrun edilýän resmi golaýda Rus prezidenti Vladimir Putin bilen gatnaşyklar sebäpli Abbasanyň gazna departamentiniň sanksiýasyna sebäwar edildi. Sud ýazgylaryna bu resminiň ady agdalmaýar. Emma Putin özüniň Facebook sahypasyndaky suratlaryň bir näçesini Orsiýetiň Merkez Bankynyň başlygynyň ornbasary, aprelde gazna departamentiniň sanksiýasyna uçuran Aleksandr Torshin bilen bile görünýär. Medeniýet habarlaryna Putinanyň Torshin üçin işleýänini gaýdylýar. Emma ol bu iş boýunça jemgyýetçiligi açyk bir zat aýtmady. Putinanyň aklawçysy Robert Driscoll onuň Rus agenti däldigini aýdýar we Orsiýetiň Interfax habar gullugy 17-nji ýylda Putinanyň ýollaşyna salgylanyp, ony siýasat ilmini öwrenýän student hökmünde häsiýetlendirenligini, onuň içaly bolmagyny däl, eýsem Orsiýete dolanyp barmagyny pikirini edýänligini aýtdy. Rus siyasi eksperti Andrey Kolyadin geçen ýyl özüniň Putinany Washingtonna Abbasanyň prezidenti Donald Trump bilen berilen milli doga dili ertirligi makalyny hakyny terjimeçi edip tutanlygyny aýtdy. Ýyllyk ertirlik nahar çäresine Abbasanyň öňdewarjy konserwatiw siýasatçylary geldi. Kolyadinin Interfax bilen söhbetdeşlik Abbasanyň Putina baradaky aýplamalarynyň birini, onun Rus behwitlerini ara alıp maslahatlaşmak üçin Amerikan kanun çıkarjylary we administrasiýa resmiýetleri bilen duşuklar gurnamak bilen meşgullanyny tasdikleýäne meňzeýär. Ol ören guzurly adam we bir topar ideýasy bar. Duşuklaryň ählisinde ol biziň gowuruşdan yaramaz parahatçylyk gowy diýen pikirimizi gyzgyn gollat diýip Kolyadin Interfax bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Bu ideýalar Abbasa kongresmenleri we prezident administrasiýasynyň käbir agdalary bilen bolan duşuklarda ýygy-ýygydan ara alynıp maslahatlaşyldy. Onsoň Orsiýetiň halkara arenasynda hasaba alynmak zerurlugy we gowsy onuň bilen dostlukly gatnaşykda bolmak barada maslahat etdik diýip ol aýtdy. Adalet departamentiniň şikaýetini Putinanyň ada edilmedik iki tane Amerikan raýaty bilen işleşenligi we onuň Moskwadaky başlygynyň Amerikan siýasatynda täsir ýetirmäge synanşanlygy. Milli atyjylyk birleşigine Abbasanyň kuwatly ýara hukuklar guramasyna sümülmäge we Abbasa siýasatçylary bilen ara gatnaşygyň ilki kanallar liniýasyny gurmaga çalşanlygy aýdylýar. Döwlet Dumasynyň deputaty Odal Orsiýetiň federal howpsuzlyk gullugyny aňtaw edarasyna ýolbaşçylyk eden Nikolay Kovalyew Putina garşy gozgolan jenaýat işi bilen baglykda Birleşen Ştatlaryň hukuk goraýjy gulluklarynyň özüne aýplap çykyş etdi.
Ol bu aýplamanyň Trumpyň 16-njy ýylda Putin bilen duguşýan wagtynda eglan edilmeginiň aňyrtyna iki lideriň ortaýat Abaşa gatnaşyklaryny gowlaşdyrma urun edýän tagarlalaryny gowşatmak niýetiniň ýatanlygyny öňe sürdi. Abaşanyň howpsuzlyk guruluklary bugünkü gün siýasata garaşmak bilen öz prezidentleriniň garşysyny işleýärler diýip kawalýa Rus habar guruluklaryna aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Sen vakti ocar bana, bortu biçim